Salowaleýkim hormatly watandaşlar. Sapar aga salowaleýkim. Waleýkim, waleýkim Halmyrat, gowumysyň? Şükür. Köpden bäri görmedik seni. Sen iki çäk interwýu edenimiz indi soňky sapar epetli wagta geçipdir. Hawa, dogrudanam birnäçe gün geçipdir ikimiziň söhbetdeşlik etmänimize. Aý, iş gün, hawa, onsoň saglyk her kime zat, emma şular ýaly bar-da, günde ara bir zatlar düşüp dur Sapar aga. Ýaşuly, eger maslahat bilseň, şu günki gün geliň şol ýeme aýyň on birinemi? Şol ýaňky Gurbanguly Berdimuhamedow bir topar ýurduň içindäki bar bergilerini boýun aldy-da. Görkezdiler tablisasyny. Olama bir indi bir ujuny boýun alyp ugrady, hemmesi däldir elbetde, ekranyň aňyrsynda ha indi sag bol Sapar. Şu zatlary göreňde-de eýýäm ýurduň bergä borja batanyny doly subut edýän sanlar-da. Indi bu nähili üzülmeli, haçan üzülmeli? Kim üzmeli bu bergileri? Indi şu siz ykdysadyýet ugrundan bir bilermen hökmünde şu şu zatlara bir görnüp duran sanlara bir düşündiriş berseňiz halkymyza düşnükli bolar ýaly. Indi şu söhbetdeşlige çagyrdym sizi şu. Sag bol, sag bol. Bildiren ynamyňyz üçin Halmyrat aga sag bol. Neme, men 5-6 istoçnik bilen gürleşdim. Şu çeşme bilen. Çeşme bilen. Şu habarlary eşitdim soň bu dörtden birinden hem az diýýärdi da. Ýaňky 70-80 milliardyň nemesini çak edýärler. Buny ýa Minfinden hem gizleýän ekenler, ony bilýän neme ýok. Beýlekilerden hem Bunun kontrol, bunun kontroly ýok. Bu bergilen, algylan, önümiň, gazyň satyşynyň hem kontroly ýok. Indi 30 ýyllap gaz satylýar. Ine, şonça milliardam bar indi biz 70-80 diýip durmaly. 50 milliard diýeli. Bergi. O gazyň puly niräk gidipdir? Satylan nebtiň, nebt önümleriniň, gazyň, ýagny tekstiliň pullary niräk gitdi? O ola bir ikinji şu alnan kreditler investisiýa edilmeli. Niräk edilipdir? Han bulaň addaçasy, ýagny yzyna gaýtmasy. Haýsy obýektler nireler? Ondan şu kreditler bar bolsa, bazar ykdysadyýetini nädip geçjek? Şu ýaňky ýatyrym ýatyrylan ýerleri satyşa çykarmaly. Bergili nemeli. Ony kim aljak? Kim ony öndürip neme edip biljek de? Işledip biljek. Ondan gazanç edip biljek. Ne mysal ne oba hojalygy iň azy diýip demederler 822 million dollar. Ya oba ýer suw reformasyny nädip geçirjek? Bu bergiler kime galmaly? Ne oba hojalygyny reform etdiň, hususy eýeçilige geçirdiň de. O bu jogapkärçiligi kimde bolmaly? Ya bu jogap ýöne şeýsi nemesi geçip gitmelimi? Halmyrat aga. Muňa kim jogap bermeli? Ýeme-de Sapar aga şu taýda şu görüp oturan sanlarymyz dogrusyny aýtsak ine 91-nji ýyldan bäri şu SSR ýykylandan bäri ine ilkinji gezek görýän sanymyz şu. Ondan öň Bu zatlary döwlete näçe girdeji bar, näçe çykdajy bar, nirden näme karz alnypdyr, näçesi üzülipdir, ýokdy-da. Ine şu günki gün gözümiz düşüp dur şu sanlara. Bilem hemmesi däl diýýäň, dörtden biri. Belki dörtden biri, bäşden biri bolmagy mümkin. Onsoň bu zatlar haçan we kim üzülişmeli bolsa, Sapar aga? Bu bergiler nädip üzülişmeli? Ýer bilenmi, toprak bilenmi, mal bilenmi, önüm bilenmi? Näme bilen, nädip bu halkymyz şu derejede ýaşap oturan halkymyz nädip üzülişmeli bu zat bilen? Bilmedim, Halmyrat sen kanunçy. Ine, meň teklibim. Na wezipeli adamlar wezipä gelende şo jogapkärçiligiň bardygyny düşünýärler. Şeýle. Düşünmelem. Her zadyň öz jogapkärçiligi bolmaly. Uly wezipäň, kiçi wezipäň, ýaňky beni millet wekili seçdiler mysal üçin. Oň jogapkärçiligi bar. Ýaňky Ýaşulular sowetine seçdiler. Oň jogapkärçiligi bar. Döwlet howpsuzlyk komitetinde sen işläp ýörsüň. Oň jogapkärçiligi bar. Meň pikirimçe şu bergiler karz alnan bergileriň hemmesini şu döwletde, şu wezipelerde işlän kim bar bolsa tapawudy ýok. Şu ýaňky 2000-nji ýyldan 20 ýylyňky, soňky 20 ýylyňky. Ýaňky millet wekilinden ministrine, zam ministrine, dawut fabrikler eýelerine kime kredit çykarylan bolsa, şolaň üstüne şu kreditler şolaň üstüne gitmeli. Berdimuhamedowyň tohumy bilen. Kim şundan demlenen bolsa, ana lüstrasiýa şuň üçin gerek-de. Milisiyesi, prokurory, süýdi, mejlisi, ýaşulular soweti, häkimi, welaýat häkimi we ýene ýene ýeneler. Olaryň ýeke özlerine däl, tohumyna. Ýedi pyşdyna çenli 100 ýyllap ödemelem bolsa, şu zatlar şolaryň üstüne ýatmaly. Yani bunu halkyň üstüne berip bolmaz ha bunça bergini. Halk e, bu hödürini gördümi? Her zadyň bedeli bolmaly, jogapkärçiligi bolmaly. E, şuny propagandirde edýän, ýaňky artistlerine, propagandistlerine çenli paýlap bermeli. Öz gatnaş nemesine görä. Meň pikirimçe çözülmeli näme şeýdip çözülmeli. Özüm ýeke ol demesler özi öler dinar çagalaryna çenli özüm. Özüm şol adamdan dünýede bir ýerde bir köpügi bar bolsa hemmesini döwlete getirmeli. A şundan nemlenen iş adamlarym bardyr. Beýlekilerem bardyr. Bir ýerde bir köpügi bar bolsa dünýäň hemmesinde. Lüstrasiýany şeýdip etmeli. Kanuna gabat gelýärmi gelenok, mundan ony sen aýdyp berersiň Halmyrat. Bunu o garyp gasaryň üstüne nädip ýüklejek bunu? Olar ekende ýok, dikende ýok. Hödürinem görenoklar. Görgüsinden başga zady ýok. Bunu başgaça düzedip bolanokda. Sebäbi ne şu investisiýalar edilen. Bulaň hünärli kadry ýok. Bunu işledip biljek adamlary ýok. Ýeriň berbat. Infrastrukturaň ýok. Ýöne biznes ediljek bolsa ilki bilen ýollary, bank sistemaňy, swýazyňy şo zatlaryny dikeltmeli. Şondan soň şular ýaly investisiýa edeňde işläp bilýär-de. Ya bunuň ýaňky bir zada investisiýa edilende men tek uly sorag. O bir manatlyk zady 10 manat edipdirlermi ýa 100 manat edipdirlermi? O taýlaram bar. Bular hemmejesi ogurlyk üçin. Bolmasa bular ýaly krediti ya Türkmenistanyň ýagdaýy ýaly neme berlenokda. Bu kreditleri almak üçin hem epesli pul berilip alynandyr. Ha, onuň hemmejesi döwletiň hasabyna gidýär-de. Sebäbi normal nemede Türkmenistana Ýeme berjek adam ýok, kredit berjek adam. E, Sapar aga, bolmasa şu tablisany aýraýly, gönüräk görerin ýa başga bir zat goýjakmy? Ha, ine, gaty gowy boldy indi. Doly ekrana çykypdyň da şuma. E, Sapar aga, men bärde aýtjak bolýan zadym, e, serediň, ine şu 30 ýyl bäri. Şu ýeňseden oýnanyp gelinýän oýnuň ýa söwdanyň netijesi diňe birje parçajyk çykdy, belki müňden biridir şu günki çykarylýanlar. 30 ýylda gör näçe bergi, borja batyryldy ol döwlet. Näçe kredit alyndy. Ýöne sen gaty dogry belläp geçdiň-de ýaňy. Şol alnan kreditler nämä harçlandy? Harçlanan bolsa hany netijesi? Ol näme üçin döwletiň ýa halkyň peýdasyna işlänok? Bir tüsseläp duran zawod ýok, şakyrdap işläp duran fabrik ýok, oň içinde işläp ýören halkymyz ýok. Şol şu zatlar işleýän bolsa, onda näme üçin halkyň 60 prosenti daşary ýurda çykyp hany talabançylyk edip ýör? O dün ol gün eme sen mysal getirýäň-de, ol Hudaýberdi oba diýip ýykylyp ýatan. A şoň 10 kilometr gapdalynda hany 50 ýyl, 70 ýyl ýaran nebit çykaryp otyrlar. Bolýar, öň sowet zamanynda Moskwa alypdyr diýeli. Indi hiç kim alanok şo nebit, öz türkmeniň öz maly, öz önümi. Hany ondan gelen girdeji? Näme üçin ol obaň içinde ne suw bar, ne bag bar, ne ýol bar, ne mekdep bar, ne Zat bar, hiç zat ýok. Edil bomba düşen ýaly. Sen dogry aýtdyň, Marsyň ýeňse ýüzi. Ne girdeji barada da men demäni görkezeýin. Ne Halmyrat. Girdejem ýok. Ne ýylda Türkmenistanyň nemesi minus 2 milliard dollaryň üstünde nemesi bar. Ana ubytygy döwlet nemesi. Görkezilýäni bi. Ýok, döwletiň nemesi, ubytkasy ýylda. Gazanç edenok-da. Çykdajysy 23 milliard. O girdejisi 21 million. Ara tapawudam 2 milliard. Ol investisiýa edýän bolsaň, ýa-ni ekonomikadan da plýusa geçmeli. Bir zatlar öndürmeli, neme etmeli. Şoň üçin edilýär investisiýa. Onda bulara bu bergiler bergi. 30 ýyl satylan gazyň, nebitiň ýemesi pul nirä gitdi? Şoda. Ana açyrçaw ýalylaň ýerine çyrşaly itere kompaniýasy. Ana oty ýüzün e, it ýyrşardan ýaly edip Gurbanguly ikisi hyşy-wyş edip. Kim ol Igor Makarow? Hä? Türkmende millionerem ýok, milliarder aňyrda dursun. Hany otyr arkaýyn. Türkmeniň ähli baýlygyny erinlerine çyrşan. Olary halk bardyram öýdene. Indi sen ýaňy belläp geçdiňde şo lýustrasiýa mesele men aýdýan e, hiç kimiň gulagyna ýakanak şony aýdyp gelýäs we ne içinde ne daşynda ne e, garşydaşlar ne e, ugurdaşlar ne opponentler hiç biri bolýar şo lýustrasiýa bolsun diýip biri ýeke ýerde çykyş edenini görmedim. Hep ýokanak olara şu gürrüň. Hawa, lýustrasiýany hem etmeli, konfiskasiýany hem etmeli. Oňa doly haky hukugy bar Türkmenistanyň mejlisiniň. Şonam ederler deputatlar. Etjegi görün. Ýeme şu mejlisdäki oturan adamlaň o 2000-nji ýyldan bäri kim mejlise giren bolsa, mejlis şu zatlary dur diýmeli. O ýaşulular soweti diýmeli. Döwlet howpsuzlyk gullugy bar. Gullugy bar. Olar dur diýmeli. Sen boşuna aýlyk berip ýörenok hökümet. Diýmek sen hem demlenýäň. O prokuror bar. O da dem etmeli. Süýdi bar. Milisiýalar bar. Siz halkdan soramana bilýäňiz. Sorag etmäne bilýäňiz. Şolaryň çagalaryna çenli, ýa-ni 100 ýyl şu bergini berer ýaly etmeli. 100 ýylda-da çykyp bilmeýärler aşagyndan. Bir ýerde-de gymylýan zatlarym bolsa, ýaňky döwletiň hasabyna geçirmeli. Daşary ýurtda-da bolsa, içeri ýurtda-da bolsa tapawudy ýok. Özem hemmesini pagalowny bu da maşgalasyna dem edýär-de. Şu taýdaky ýaly bergiň bolsa men çagalam ödýär. O nähili döwletiň nemesini isläniňçe sowjak, şaýratjak, neme etjek, jogapkärsiz. Oňa hiç kim jogap bermeli däl. Men pikirimçe de şolar ýalak bir kanun ýa bir zatlar kabul etmeli bu. Ýok, hökman etmeli bor. Seret Sapar aga, ine, halkymyz şu mahal ýurduň daşynda diş-dyrnak gazananjasyny şol çagalar yzynda galan çagalaryny eklemek üçin ne güller, ne güzaplar bilen zähmet çekip ýörler-de. Indi gel-gel muň üstesine-de gelip indi döwletiň döwletiň bergisini diýmeli bolýar. Iki sany diktatoryň oň ýeňsesindäki duran aktýorlarynyň, onuň töwereginiň ol mafiozlaryň ogurlan pulunam indi bu halkymyzyň gelejekki nesillerimiziň boýnuna ýüklejek bolsa o nähili adalatly? Bu bolmaz. Ähli aýdyp gelýärler, şu ähli şulaň ýurduň daşyna çykaranyny, basyp goýanyny ýa ine mahinasiýa bilen dürli ýollar bilen beýleki kompaniýalar bilen ine şärikdeş bolup eden ogurlyklarynyň hemmesini yzyna getirmeli. Şol aradaky çykarylan sanlar bar, siziň aýdanlaryňyz ol milliard, milliard ýa 200 milliarddan kän pul. Ine, gelmeli bor yzyna. Galanam geler, ol gizlenip ýatarlar bar. Indi çagalar bilen ana ol willa zat alyp, e, bütün Ýewropada e, pülpülläp gezip berirler, o halk bilen işi ýok onuň. Hawa. Getirmeli bor ählisini yzyna. Getirmeli bor, çagalaryna çenli öder. Hı? Ama paýlanyp beriler hemmesi. Sebäbi jogapkärsizlik bir neme zat ýok. Her zadyň bir nemesi bar, bedeli bar. Ýok, indi bärdini kanun tarapdan seretsek, ine jenaýatkäriň özi, ol ogurlady, çagalaryna, dogan-garyndaşlaryna paýlap berdi-de diýen şeý. Ýok. Olar eýýäm ikinji el bolýar-da, göni ogurlyk etmedik. Ýöne olar şo ogurlyk zady, emlägi ullanyp, özlerini ine şular ýaly elpe-şelpe durmuşda ýaşap ýörler. Olaň hak ýoly bilen ýa kanuny ýol bilen gazanan gazanjy däl-de, ýemesi baýlygy däl. Diýmek, olar yzyna getirip beren barmy şolaň? Ýok. Kakam ogurlapdyr, men yzyna getirip berýän diýen barmy? Ýok, ony etmeli bor. Olar eger türmede oturmajak bolsa, onda Ýok, türmede gerek däl. Işlesinler, tölesinler. Şo-da işläp tölesin. Şo mirowoý soglaşeniýe diýilýänine şol parahat ýol bilen şulaň boýnuna goýas. Ine siziň bergiňiz, ataňyz edipdir şuny, kakaňyza geçipdir, indem siz şu zatlary emläkleri ulanyp. Ýöne şuň düýbi hapa, şuň düýbi ogurlyk. Yzyna gaýtaryp beriň. Döwletiňem şunça milliard bergisi bar, şoň içinde siz Siziň paýyňyz şunça million. Ine size möhlet 10 ýyl, 20 ýyl, 30 ýyl gaýtaryp beriň döwlete. Döwlet hem şu pullary öz alan kreditorlaryna gaýtaryp bermeli bor. Bu nähili beýle bolýar? Ýene-de üç nesil şu iki diktatoryň oň töwereginiň eden ogurlygy bilen üzülişip ýaşajak bolsa, onda haçan ýaşamaly bu nesil? Bolmaz. Ýuridik ýoly bar, ugry bar, tapylar, işleniler, kanun ediler, çykarylar. Hemmä deň kanun şol. Kim döwletiň, halkyň emlägini iýen bolsa, edil yzyna getiribem goýmaly bor. O barada gürrüňem ýok. Gaty dogry belläp geçdiň. Şol şuňa şoň daşynyň goragy bar, gatlagy, ýaňkysy ol aýdymçylar diýdi, nämeler diýdi. Hersiniň hem öz jogapkärçiligi bar. Hemmesi, hemmesi. Ol ýaňky lýustrasiýa şoň üçin gerek. Onda geň zat Halmyrat bular döwletiň bankrot bolanyny boýun alýarlar. Resmi birinji sapar ne 30 ýylyň içinde. Bu nämäň alamaty men şuňa düşmedim. Gutarda indi döwlet ýok. Karzalara-da ýer ýok, boýun almasa-da girere deşik ýok. Indi diredi. Ol hökümet diýe ady hökümet ýöne ýok da ol indi näme etjeklerini bilenok. Indi kimiň üstüne atjak bu ýemani bu bergini. Belki häzir özi oň içinde lýustrasiýa edip şol öňki ogurlarlardan pul alyp indi yzyna goýup başlar. Men bilemok Gurbangulyň nädip mal hereket etjegini. Ýöne öz ogurlaryna berjek däl ol. Ýok, ony aljak bolsa ondan soralyp durulasy ýok, ol berjek, berjek däl diýilmez. Şu taýda näh korona fonduň işleşini bilýäňiz. Hawa. Ha? Edil özi. Şoň ýaly sistemany girizmeli. Hawa, hökman. Bir zady gaty gowy gördüm Sapar men ýolladym da. Şol siz bilen çykyş edip bilmedigim men bir sebäbi şol. Ýolda-da bolsam diňledim şony. Şol aýdanyňyz bar, şo sistemany indi ýerli dolanyşyga bermeli. Hakykatdan bir döwürden bäri aýdylyp gelýär şu zatlar. Biz hak-hukugy ýerli dolanyşyga bermeli, ýaňky şol döwürki raýonlara bermeli, şäherlere bermeli. Şolaryň gazanjynyň bir bölegini olar özüne alyp galýar, bir bölegini merkeze ugradýar. Şoň hasabyna-da özleri strukturasyny nädip ösdürmeli bolsa ösdürerdi. Halmyrat, oň ýaňky e, Biz onuň 20-30 döwletiň nemesini analiz etdik-de. Ýaňky muaýlak diýilýär-de türkçe. Ýaňky aptikaýmy hiç zat bolmaly däl ýuwarlak. Ýaňky biziň halkymyz samimi däl bolanda hemme zat ýuwarlak. Ýaňky birinjiden hem bilenok, ikinjiden hem ýalan sözleýär-de. Şol adamlar kim diýseň türkmen diýmeli-de. Biziň milli milli häsiýetimiz hem bilemzok hem hem ýalan sözleýäs-de. Şolar ýalak bolmaz ýalak. Ne şu taýda ne kommunaň funksiýalary bardyr. 9 sany soraglary bar. Bu obligatorisk diýýär-de, hökmany. Ol 20 däl, 30 däl-de. 9. Konkretno. Adamyň çagaň doganyndan ölenine çenli, ýaňky durmuş nemesini, sosial nemesini alyp gidýär-de. Sadygyndan, ýasylysyndan, okuwyna, saglygyna çenli, onuň mugthuryndan, suwundan, ýaňky daş nemesinden, infrastrukturasyndan ne kommunaň jogap berýän zatlary bardyr. Özem konkretlidir. Hä, buň üstüne öz keýpine neme alyp bilýän nemelerem bolýar-da, friwillige diýip. Ýa medeni beýleki nähilek neme boldy. Ýöne şol 9 sorag konkret sen borjuň. Sen başga ony eýläk beýläk neme edip, ýaňky beýdip aljak nemäň ýok. Ony edäýmeli. Süper. O ýa kitaby ýazyp oturmaly neme-de däl. Özüňem döwlet sen. Býudjetiň hem seňki. O hany görelen işlejek adamyň öňüne böwet bolýarlar bolanok. Gaýtam ýol açarsyň, iş dünýäsini çagyrjak bolup uly neme edersiň. O agitasiýa propagandasyna çenli mümkinçiligine çenli döredersiň. Ne ýerli hökümet şo bolýar. Bunu özem konkret etmelidir. Ha, bilmeýänleri öwredilmelidir. Ondan ne bizde Türkmenbaşy kändir. Ne 150 sanak şolar ýaly kommun ýalak deme o da. Il diýertmi, ilçe diýertmi oň adyny täň türkmençe at taparlar da. Ana 150 sanak Türkmenbaşy aýnan Türkmenbaşylyk eder ýalak obýekt bolýar. Saýlansynlar, nemetsinler däni. O döwlet Ana şonun alak bolmaly. Şonun alak bolanda şäher bilen oba deňleşip bilýär-de. Durmuş şertleri, ýaşaýyş şertleri. Hawa, geçseň-de bärde şu mal Stokgolmdaky dükana seret, şu Bäşöýli obaň dükanyna seret, Dessendir içindäki bar zat, ýöne göwrümi kiçeňräkdir boldy, ýöne islän zadyň bar, ýetmeýän zadyňam magazyna baryp zakaz etseň, ertesi gün getirip seň işiňi goýar. Dogtoryňa çenli şonda alakdyr. Ne bulaň nemesi bar, Halmyrat, ne gaty gowulary bar, gowraklary bar. A, bolýar, türkmen ýalaklary bar, erbetleri bar, ýalňyşlary bar. Ine, şularyň içinden biz saýlap bilýäs. Ben ne 20-30 ýyl öwrenip ýören zatlarym şu zatlar. Buňa hiç bir neme zady ýok. Bolmasa, ine Şwesiýa dünýäde yza galak döwlet bolmaly. Şulaň 60-njy ýyllary biziň 60-njy ýyllarymyzdan aşakdady. Ya şulaň problemasy biziň problemamyzyň 10 essesi agyr. Sebäbi iň bärkisi kanalizasiýany çekmek üçin minimum 2 metr aşakdan çekmeli. Doňýar bolmasa. Özem e, gumam däl. Dag, daş, ýaryp neme neme 20 metr nemäni bir hepdeläp ýardyk-da. Granit. Dinamit bilen ähli köçeleri ýapyşdyryp ýarylýardy. Biziňki-de ýöne çäge gumar. Buldozer bir göbereňde nemedik gidýär. Şunda ýok şu zatlar. Bulaňam 9 aý gyş. Garan biliňden ol hiç zat ýörän oga. Ne ýol ýok bolsa şulaň emeleri durmuşyna nemet, ýolsuzam bular bir kasyr ýaşapdyrlar-da. Ýolsuz zatsyz. Şoň üçin ne şulaň köp nemeleri, ýaňky problemalary bardyr. Ha indi olary infrastrukturany çözen soňra çözüldi-de. Bolmasa öýlenjegem bolsaň öz obaňdan öýlenmeli, başga gitjek ýeriň ýok. Derýaň ugrunda. Hawa. Ýokardan aşakdan. Sen goňşy derýa geçjek bolsaň, gür tokaýyň içinden böwsüp geçmeli. Oňa kim gitjek? Ana şo sistemaň etdirýäni, ne dogry sistema oturdylan soň. Dogry Sapar aga ýeme-de. Şol hakykatdan hem şol kommun ýatsa biz Şwesiýada watandaşlar ol kommun ýerli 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 dolandyryş bolýar-da. Hawa, ýerli dolandyryş bolýar, ol o taýda gelip o saňa Stokgolmdan jaň edip biri ony beýtmeli ýa welaýatdan biri gelip ony eýtmeli diýen hersiniň öz bir öz edýän işi bar, etmeli borjy bar, şonam edip otyrlar. Bir bir kommun beýleki kommuna igenenagam, oňa göripçiligem edenak, hersi öz işi bilen meşgul. Ýok, o kommunlaryň assosiasiýasy bar. O hemmejesi birleşip bir assosiasiýasy bar, öz diýen senat ýalak demeleri bar, öz mejlis ýalak ýagdaýlary bar. Ol hökümet bilen kän bir işem ýok. Hökümet diňe kanun çykarýarlar, o absurdat edýärler, debat edýärler. Men şu taýyk bir ministriň ýa-da bir premýer ministriň gelenini men 4-5 demesinde ýaşap gördüm, şuň welin gören ýerimiz ýok. Bir saýlawlaryň öň ýanynda ýaňky syýasatçylar O-da ýerli syýasatçylar bir ýygnak edip bir agitasiýa edýärler. Ne partiýalaram hemmejesi şu nemelerden wekilleri bolmasa alyp bilýän galalary ýok-da. Şonuň üçin hem hemme ýerik ýaýramaly bolýar. Hemem bir ýaňky tribalizmi ortadan galdyrýar-da. Doly galdyrýar. Ana Türkmenbaşy boljak bolsaňyz, ne 150 ýalak, şolar ýalak dagy neme gerek-de Türkmenistany biz sanap neme edip gördük-de. 120, 150 şu wagtky nemeleň iki essesi dagy bolmaly-la. Etrap. Şeýle bolmalymyka diýen Sapar aga seret, bizde Kanalymyzda 4 million ilat bar diýeli, indi çen bilen aýtsak. Şwesiýada 9 million, 9,5 million. Şu taýda 250, 260 my kommun? 210 sany kommun bar. Şu öň 260 eken, ne biraz demedipdirler. Şo şu gün kun ukurp nädip 210-a gelen bolsa, şoň ýarsy hiç bolmanda Türkmenistanda gerekdi. Ýo. Ýa bizdäki ýagdaý gaty çekip çydarlyk däl, hany görkezip otyňda. Hemme ýer şu merkez şäherlerden bir kilometr aňryk geçseň, ne köçe bar olarda, ne suw bar. Merkez şäherler hem şoň ýaly. Owa, diýen diýme. Aşgabatda şor diýýär. Şoruň ýagdaýyny ne kamu nemede kommentariýalarda ýazypdyr-da. Ýer ýok, ak buz gar ýalak diýýär, buz. Çoganly deme şu töwerekler. Hemme ýer şonda alak. Indi bulardan hiç soraýan adam ýok. Şunça ýatyrym ýapýarlar. Ne investisiýa edilen bolmaly, kredit alnan bolsa bir ýerik investisiýa edýäň. Iş ýeri açylmaly. Hany ol iş ýeri? Sen 60% halkyň daşynda gezip ýör. Indi şu wagt boljak zat bolupdyr. Bularyň gitjek ýeri ýok. Indi buňa bulara kredit berýänem adam ýok. Bu öňki alan kreditlerim obslužit etmeli. Ýeke ýaňky nemeden ýylda 1 milliard 300 näçe müň million ýylda ýa prosenti tölemeli. O da ýok. Onam berip bilmeýärler. Bergiň özüni däl, bergiň özüni däl, şoň prosentin üstüne göterimini tölemeli. Hawa. Hawa. Onam ene halky daşarda saklap, şolaň nemesinden neme diýerler-de. Şu halkam içine girse aç ölmeli şo taýda. Ine şulaň Nyýazowdan başlap ýatyr edilen investisiýasynyň hemmejesi öli investisiýa. Birinden hem otdaçy ýok. Ne bir sanyna biz özümiz agzap geçdik. Ne köl Aýwazasy. Ya şäheriň içi. Dur şunu administrativ nemeler de önümçilik däl hiç biri. Ýene de şol aeroportlar görkezip, şondan propaganda ýasap ýörler-de. Daş töweregi. Gaty, gaty, gaty neme Halmyrat men nemäni bilýän ne, ne bankrot bolan edarany bir krona satyp bolanokda. Içi doly magazin ne, supermarket ullukan. Bir krona içe maldan doly. Alýan adam ýok. Almadam hakam edýär. Sebäbi minus işläp dur da. Günde sen çykdajy etmeli. Girdejiň hem ýok. O bir gün öň diýneniň, ýaňky diýnýän üçin hem peýdaly. Men şolar ýaly kän neme gördüm de. Ýaňky minus bolanda Mut bereniň peýdaly da. Şu wagt Türkmenistany birine bir manada berýän ne Türkmenistan al diýse hiç kim almaz şony. Yani berisem deme hemme zadyn deme sana bir lira ne bir manada berýän alyň diýse. Ne ýeriň ä şort. Ne 95% 96% ekrançylyk ýeriň şor. Oňam bir 80% gaty şor. Bir 10-15% ulanyr ýalak nemede. Muny olar taýdan hasylam alyp bolanok idili. O suwuň ýok. O, o kollektorlaryň gömük. Tehnikaň ýok. Özem şunça kredit alanyňa seretmezden seň tehnikaň ýok-da. Onuň infrastrukturaň düýbünden ýok. Oba ýerlerinde eger-eger ýolam ýok, kanalizasiýa da ýok, wodoprovodam ýok, o arassalaýyş nemelerem ýok. O mutur neme edilýän zatlaram ýok, agyz suwam ýok. Ýok we ýok. O çagalar bagyňam şonda alak, saglyk ojaklaryňam şonda alak, mekdepleriňem şonda alak. Önümçiligiňem ýok. Hünärli spesialistleň ýok. Ne adam kän ne? 3-4 million adam bar, ýöne hünär ýok. Indi hünärsiz adam ne sen işe başladyň da. Sen ony bir zat öwretmelisiň ha. O bir günde öwrenýän däldir. Ne? Ýarym ýyl alar, bir ýyl alar, şeýle. Onuň bir iş başlatmalysyň. O da bir ýylda işinem neme edip bilmeýär. O da oňa da bir 3-4 ýyl gerekdir. Sen ne tiz kömek etmäge bardyň da. Şonda da 5-6 ýyl gerekdir. Ýöne ýeme ýani çarhy çalaja döndürer ýaly. Sen ertir baryp Dawut fabriklerini şakyrdap önüm çykaryp dünýä satyp oturan neme bolaňok. O adamsam ýok. Hünärli. Ine bularyň eden zady. Bir döwleti çökerdiler doly. Nadanlygyň ine bahasy şu. Türkmende de ýaňky cehalet gaty uly möçberde de. Şu dur şuňa dur diýilmeýäniň sebäbem şo-da. Bularam ýöne ýerden bunu ýa batanlygyny dünýä yglan edýän däldirler. Ýa düşmezdir öýdendirler. Ya doly batan. Özüm gaty batan. Özlerini ogurlara pul galmady. Kredit berýän döwletler ýok. Bergisem günde artyp barýar. Indi şo prosentini tölemek üçinem ýa halkdan bular e, bir zat almaly. Halkda näme bar? Ýok, halkda-da zat ýok. Halk hem bile ýarym ýalaňaç otyrdy. Ýa öz ogurlanlaryny yzyna goýmaly. Onam ola beresler gelen, bermezem. Oňam köpüsini şarşur edendirler, başga kişiler hem ogurlandyrlar. Ýa, Diýýärdim, araçylar bar. Bu zatlaryň hemmesi araçy araçyl edilýär-de. De, Halmyrat, ýagdaýlar öwerlik däl, o işdä açyjy däl. Gaty kyn, buny ine öz boýnuna alyp dikeltjek diýen adama da o Allah'dan kuwat dilemeli. Bular hemme zady şol türkmeniň däp-dessuryny zaýalap, pohlap çykyşy ýaly bular türkmeniň gelejeginem şeýtdiler-de Sapar aga. Inwestisiýa ugrunam, baýlyk ugrunam, döwletara gatnaşyklarynam, halkyň gelejeginem hemme zady ýere sokdular. Bizden soňra otam ösmesin diýlen ýaly edildi-de şu toprak. Ösmezem, şulardan soň ot ösmejegi görnüp dur. Bu abraý, ýitirilen abraý On ýyllap, on ýyllap gazanjak manaňam ýok. Dünýä. Ýöne näme-de bolsa bir zatlardan başlamaly bor Sapar aga, nähilem bolsa indi düşjek ýerimize düşdük-dä, indi halkam düşünip başlady, indi şu çukurdan bilelikde çykmasak, ol bir adamyň, on adam, müň adamyň etjek işi däl-de, pikir edýärler, şu Gurbangulyny çalyşsak durmuş gülala-güllük bor. Ýok, diňe bir bolup biljek zat, şu ýurduň içine girip çykmak düzgüni elbetde ol gül ýalak Bormy, nirä gidesi gelse adamlar gider. Ýöne şol hukugyny alandan soň şol döwleti düzetjek, men şuňa kaýyl, Watanyma hyzmat etjek diýip galjak adam tapylarmy ýa gazanç üçin ýene-de beýleki döwletlere çykyp gidermi adamlar? Ine, bilem sorag bolup dur. Ýok, gapyny açsaň ol ýurt ýaşar ýalak däl, baram çykyp gidýäň. Şo-da ýurduň içinden daşy has göwnejaý bolup dur-da şu mal. Bir topar adam hana işläp ýörenler bar-da hyzmatkär bolup. Şo taýda oňňut edenini gowy görýär, ýurduň içinde gezip şu ýaňky aýdyp oturan kynçylyklarymyzy bilelikde çözmegiň we düzetmegiň ugruna çykandan. Bar-da hany ýaşap ýör. Azaryna-da däl, aladasyna-da däl. Bolýar şol ogrularlar aýdaýly bir prosent ilat, ählisi. Ýöne galan 99-y işlemeli-dä şuň üstünde, şu şu meseleleri çözmek üçin. Edilip barnanakda Sapar aga. Şeýleräk Halmyrat, nädeli? Ýok. Bir alajy bor, üstünde işlenip ber, bu zatlaryň ýuwaş-ýuwaş çözgüdem tapylar, ýöne muňa bir halkyň bir ak ýürekden ýapyşmagy gerek-de, deň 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 dogan ýalak, deň durup we seň ýaňky şu aýdýan samymyýetiň ýok-da köp adamda. Biri etse geljek bular, o taýýar bolanda iýjegem, şonda sen süýşürerlerem, tabagyň daşyny bar sen. Ýöne-de süýşürmezler, ýaňky öldürerler, basarlar, asarlar, ýene bir zat ederler. Halmyrat, biz şuny 94-nji ýyl, o bizi işden aýyrdylar, şonda bir ýylgyrdyk. Bular näme etjek bolýarlar? Bularyň etjek bolýan zadyny biz öň görüp otyrdyk. Şeýle boljagyny bilýärdik. Ol ýene-de Hudaý beripdir türkmene ýaňky Paýwi ýalak, şoň komandasy ýalak, ne biz ýalak 89-njy ýyl e, bir e, çöken nemäni galdyrdylar-da. E, şonda-da şol adamlar bolmadyk bolsa, Türkmenistanyň ýagdaýy ine şu günkidenem erbet bolýardy-da. O wagt kredit aljak ýeriň hem ýokdy. Beýleki respublikalaryň senden gowy däl. Pribaltikany zady bilýänler, gaty erbetdi. Ýöne çapak çalyp etdiler. Bu zatlar görýän, bilýän adamlaryň hemmejesinden duşman etdiler. Adamlar bir bir zada akyl çatyp bilmeýärmi ýa ýetenakmy düşünjesi men bilemok. Şu zatlary analiz edäýmeli ýaly-la. Ine şu SSR ýykylan döwür ýurduň içinde hiç zat ýok-da, işläp duran, seň puluň şu haltalap duran şo pula saňa bir kile şeker berjek goňşy döwlet ýok. Her kişi öz güni, gara güzerany bilen, öz milleti bilen. A şony alyp çykdyňyz-a how şu ýemen döwleti. Hä, dört ýyllap şol, e, üç ýyl doly şol emme SSR ýykylandan soňam şol işläp durdy-da şo mehanizm siziňki. A soňam geçdiler, makarony üwäp un edip şondan çörek bişirip başladylar. Eger şol döwür bolmadyk bolsa, paý şol komandasy ýaňy seň öz aýdyşyň ýaly. Men bilemok Türkmenistan e, şu şu günki durmuşynda ýaşardymy ýa ýokmydy? Şo nesil diri galarmydy ýa ýokmydy? Şoňa sor, şo soragy öz öňünde goýubilýän adamlar gaty az. Muňa bir samokritişny otnoşeniýe diýýär-de, rus aýtsa, özüňe bir bir şuma şular ýaly nukdaý nazar bilen seretseň, kritika tarapdan özüň çykýaň-da şu soraga jogap beräýmeli-le. Nädip ýaşadylarka şular? SSR ýykylan bolsa, nädip alyp çykdylarka? Nädip şu halkymyzyň saçagynda nan durdy? Näme üçin iş boldy? Näme üçin tehnika bardy hemme ýerde? Kolhoz, sowhozlar ine geçip başlady hususy eýeçilige. Şu soraglary berýän adamlar gaty az. Şonuň üçin hem öwe ine düşen ýerimiz şu Sapar aga. Hiç kim hiç kimkini eşdesem gelenok, bilesem gelenok, göresem gelenok. Hamana hemme zat öz-özünden bolupdyr. Häzir alyp beren adam kä şol garaşsyzlygy Nyýazow alyp berdi diýdi. Wah, jan dogan, biziň oraçamyzy başymyza ýykan hana Nyýazow şondan başlandy. Şony düşündirmek kyn adamlara. Şoňa-da düşünenok. Ine şu bergini paýlap berlen soň düşünerler Halmyrat. Şu taýda gutaraýaly Halmyrat bunu. Bor ýagşy gutarmaly bolsa gel gutaraly onda soňra dowam etdireris-de şol ýaňky gaty gowy gepleşik boldy düýn şol Kemine Aýdyň bilen eden gepleşikleň şuň dowamaty hökman gerek Sapar aga adamlar bilsin etsin ine şol ýaňky şwedskiý model gurnalsa has gowy boljakda. Ol içinde şu döwletde özümiz ýaşarlygymyz üçin däl, şu şu öme üstünlikli tarapy gaty kän şu sistem. Mehanizmini alýas. Hawa, şu mehanizmini alýas. Ol birde bir ony ornaşdyryp bolmaz. Biziň halkymyzyň öz mentaliteti bar. Ýöne şu döwletde hiç kim hor-homsy ýaşanak, işde Işläbem bilýär, gazanybam bilýär. Kanunam ynsanyň hak-hukugyny gorap dur. Şu döwletde birek-biregiň üstüne sürnüp duran ýa azar berip duran, galyberse döwlet ýa hökümet işgäri gelip gapyny takyrladyp milise gelenini biz-ä göremzok indi 30 ýylyň golaý şu döwletde ýaşap ýörüs. Kapitalizmem bar, sosializmem bar. Ýöne şulaň mehanizmi ýaňky ähli Skandinawiýanyň içinde, Kanada, Başga-da şulaň neme mehanizmini alan nemeler kän. Ine oňam peýdasy ine gysga wagtda gaty uly ösüşlere eýe boldular-da. Ine Şwesiýanyň 9,5 million diýdiň-de. Halky. Ne 5-6 ýyl mundan öň statistikasyny neme diýende. Şwesiýanyň öndürýän milli önümi Türkiýäň şo wagtlar 70 näçe milliondy da. Öndürýän milli önümi bilen deň deňräkdir. Aha. On esse köp ilatly döwlet bilen öndürýän önüm deň bolupdyr. Şo döwür 7,5-8 milliondan kän däldir seň götürme deň deň. Ýok adam 8 9 bardy bir kän ösüş ýok da bulaň emesinde. Ana bilimiň emesi edýän demesi şu. Özem ine dürli milletleň ýaşaýan döwleti Şwesiýa. Diňe şwed däl. Gaty kän millet ýaşap otyr. Watandaşlar hiç kim biri gelip beýlekisine sen pylan milletiň wekili, ýa sen gaýra dur, ýa ine şul bular ýaly gürrüň. Meň-ä gulagyma degenak ol. Bardyr iki-ýeke bularda-da bol ýöne. Biz ýalak türkmenem edara edip ýörler ine görýäň. Bolýa onda şu notada şu günlükçe tamamlaý Sapar aga. Dowamly bolsun. Bolýa sag boluň ildeşler saglykda görşeliň. Watandaşlar sizem sag oturyň onda. Saglykda görşeliň.